O nege bakıtca jamanıňa, oýga battың doğrumda zamanımda. Nege anda asmandy garap jürem, beýiş bolsa özüňdün tamanyňda. Ansızda ömür az ele, karlyk gelet bat ele. Apestep bagyp sylaýly, baryndan yık atene. Eni deptir, eni üç tamgaran turgan asıl zat. Emgek menen önerdin öz aldınça namı var. Akademik, el artisti sonun namdar, a birok tabiatta ene degen jakşı nam var. Jalpy teňir toluk apalardy bayramyňyzlar menen gutluktaym.